Esselamu aleyküm mehriban iyileşler. Yine biz bugün Akkala Degişli Qangırma Obası'na şeýle şol Sabirjan Kazimi'nin doğduk mekani yine öz öýleriniň ýanynda durur. Yine biz doganymyzyň biriniň ýanynda hormatly dogan bir özüň tandasaň. Bismillahirrahmanirrahim. Men adım Nasir Kazimi. Sabirjanyň peseremuzy oturmuşum Qangırma Akkala şäheristanyň obasyndan. Yine bir il güne şu wagt näçe gün meri il gün halkymyz tögeleme dürli mantagadan Türkmen sanaradan yine Sabirjana doga edip şeýle bildirdiler. Yine bir aýtjaklaryň kepin gurrun bolsa Hemme milletten, belahal Türkmen dogallamdan, vilayetde de hemmeni golladylar, doga etdiler. Hemmesine Taňry ýalka berýän, inşallah toýlaryny görnür, şadiýatyny görür, doga etdiler. Hatmen Allah Taala Sabirjanyň da kısmeti şeýledir. Hemmeňize Taňry ýalka berýän, hemmeňiz eliňize agyrman, inşallah toýlaryňyzda görneýli. Taňry ýalkan hemmeňize. Sağ bolun, dogurdan Sabirjan bir diňe bir Qangırma Obasynyň ogullarla eýsen bütün Türkmen tehraty, hatda mundan çyksak bütün İran ýurdunyň bir il ogly, şeýle bir volleyball urunda milli timlerine zähmet çekip daşary ýurtlarda da Türkmen tehrak bir awry getiren adam. Ine bir namaz wagtynda bir elam eden, ine Türkmen tehratydaky dogurlama tökmen, şu namaz haçan hep garaşyp durarlar badyr. Namaz Qangırma diýen obada Sabirjanyň öz atasynyň öýünde sagat 11 penşembe gün hytmatda hemme Türkmen vilayetde hemme ummatdan gelse şu namazda şirket etse hemmene Taňry ýalka berer inşallah. Hop mehriban iyileşler yine bilişime diýýän kız Sabirjan Kazimi yine şu wagt häzir görüp duran Qangırma Obasymyzda yine şonuň mehriban ojoklar atasynyň ojogunda bilişime diýýär Sabirjan diňe bir Qangırma lelle Türkmen sehralda eýsem İran ýurduny awry getiren, bütün İranyny Türkmen sehratyna awry getiren bir voleybolist, milli timinde işlen, oynan ýigidimiz. Bugün wagyn gynansak da aramyzdan ýok boldy. Ine Allah Taala jaýyny cennet etsin, ruhlaryny şad etsin. Ýöne men aglan etýäryn şu Qangırma Obasyna ertir sagat 11-de Sabirjanyň çynary namazyny etdi mehriban ýyldyşlymyň gatnaşmagyny inşallah hökmen okuljak. Sağ bolun, janyňyz sağ bolun hökmen inşallah gatnaşyp munyň eje atasy dogan garnaş bütün il gününi ine şatlandyryň diýip arzu etýärm.